Owganistanyň demir gazagynda Amy Derýanyň öz akymyny ütgetmegi netijesinde agla we etnik türkmenleriň ýaşaýan Garkyn we Hamýap etraplarynyň isli bölegini suw basyp, ozalky gury ýerleriň käbir bölekleri Amy Derýanyň ortasynda daşy suw bilen gurşulan ady hüküminde peýda boldy. Şunnukda Derýanyň owgan tarapyndaky ýaşaýjylaryň aglawaty öýlerini terk edip ýakynda ýerleşen çöle göçmeli boldular. Çölüň ekrançylyk üçin amatyz bolmagy sebäpli, şol adamlar öý şertlerinde ýasalan gaýyklar bilen mal garalaryny Derýanyň ortasynda dören adyçyklary äkidip, şol ýerde bakmaga mejbur bolýandygyny aýdýarlar. Anında görüp oturdyňyz Derýanyň narakam takrip eden ýerlerine şol Derýanyň aşaklary biziň goňşy owalarymyz tehemmelerini näçe owalarymyzyň jaýyş Derýanyň jalanyň aşagynda galyglar. Tebigatyň kynçylyklary bilen bir hatarda yerli etnik türkmenler goňşy Türkmenistanyň terhetçileriniň berk darasmagy bilen hem ýüzbe-ýüz bolýandyklaryny aýdýarlar. Owganistanyň türkmenler ara suw düşüp bölünen öňkü topraklaryna barsalar, Türkmenistanyň terhetçileriň olary tutup, dürli gynamalara tezewar edýändiklerini, kä halatlarda ýagdaýlaryň türme tutuglygy bilen hem tamamlanýandygyny aýdýarlar. Eger şu Türkmenistanyň prezidenti Berdimuhamedden bärdäki adamlar Efgan halkynyň raýatyna gaty zulüm etýär. Sebäbi mana şol hepden dowamında da biziň bir doganmyzy sakalnama otlan mana bul ýaganyň önünde de ot basan. Aýdyň musulmanlar doganlarym bir adamyň göşüne, bir adamyň tenine bir ýanyp duran odu bassa hiç uýşma. Ol adam zat haýwanat däl. Şo sebäpli biz şol Türkmenistanyň prezidentinden bärdäki pastawylaryna hem-de ministrlerine biziň gaty käýinçimiz bar. Azatlyk radiosynyň bu baradaky ýygyderli reportajlaryndan soň Owganistanyň türkmenler gürüňe gidýän ýagdaýlaryň belli bir derejede özgerendigini, serhediň beýlekçi tindäki gany birleriniň ýowuzlyklarynyň hem azalandygyny aýdýarlar. Olaryň sözlerinden çen tutulsa, Garkyndaky türkmenler gürüňe gidýän adylary howsalasyz gatnap bilýärler. Şol bir wagtda Garkynyň we Hamýabyň ýaşaýjylary türkmen resmiýetlerine ýüzlenip, Amy Derýanyň akymynyň dowamly ütgemegi sebäpli ýaşamaga ýerleriniň barha adylyp barýandygyny belläp, suwuň basyşyny saklamak üçin bent gurup bermeklerini haýyş edipdiler. Şol raportlardan soň türkmen resmiýetleri bent gurup bermegi wada edip, olary ýam sewitde deslapky ilmi barlyk işlerini hem geçirdiler. Türkmenistanyň Owganistan bilen 744 kilometrlik serhet araçagy bar. Owganistanda esasan hem ýurduň demiradyk böleklerinde 3 milliondan gowrak etnik türkmeniň ýaşaýandygy saklanylýar.